أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sirati Resulullah, Taryhy Islam we Sirati Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň 22-lenji bahşy, 22-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhunyň öz leşgerleri bilen murtaddinleriň mukabalasyna Tulaýha bin Huwaýlid Asadi we şonuň şekilde Salma we hamçynan Sajah, Malik ibn Nawaýra we Musaýlimeý Kazzap bul murtaddinleriň we bul diniň duşmanlarynyň, pygamberiň duşmanlarynyň mukabalasyna eden jihatlary we kytallary barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Tuleýha binni Asadi Huwaýlid Tuleýha binni Huwaýlidi Asadiniň mukabalasyna, ki onuň özi pygamberlik dawasyny edipdi, Mantykaý Ýejetde Mantykaýy Nejetde Buzaha diýen çeşmäniň ýanynda köp beran leşgerleri jemläp, Yslamyň mukabalasyna uruş etmeklige amada boldy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu leşgeri Yslam bilen Bularyň üstüne hüjüm etdiler. Bil-ahyra netijesi şul boldy ki, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu kamýap boldy. Duşman şikest diýdi. Tulaýha binni Huwaýlid Esediniň özi öz aýaly bilen Öz daýaw aty ki gaçmaklyga amada edip goýupdy. Şol ata münüp, Şam tarapa firar etdi. Şam tarapa gaçdy we munuň leşgerleriniň ekserisi katl boldy we birazraklary destgir boldy we birazraklary gaçyp gutuldy we birazraklary musulman boldy. We Tulaýhanyň özi Şam tarapa gaçyp gitdi. Fathu nusrat-u kamýaplyk musulmanlarga nesip boldy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuga maly ganymatlar we kançaha esirler eline geldi. We bul esirleriň içinde Uýaýna binni Hasany Fazzary diýen bir serdaryň özi hem bardy, ki munuň wakyasyny öňki mejlisde hem eşitdiňiz. Bul hem esir boldy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu esir bolanlarga iman arz etdi. Musulman bolanlaryny goýbardy we musulman bolmadyklaryny katl etdi. We ketde serdarlar iki esir bolupdy. Olary Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň ýanyna Medine-i Münewwere iberdi. We hamçynan bul jihadyň. Bul urşuň habaryny we munuň netijesini hem hata ýazyp Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuga iberdi. Wagty ki Uýaýna bin Hasani Fazzari sahabaýy kiram we leşgeri islamyň destgirliginde we munuň iki eli gerdenine daňylan te Şol halatda Medine-i Münewwerege dahyl edildi. Medine-i Münewweranyň nowjawanlary, musulmanlary Uýaýna bin Hasani Fazzaryny tanýardy, çünki ol makamy Bedirde, mantykaýy Bedirde zindelik etýärdi, şo ýeriniň serdarydy. We muňa tane berdiler ki, Sen öz imanyňdan, islamyňdan, Kuranyňdan gaýdyp, sen murtat bolupsyň, sen dinden çykypsyň, kafir bolupsyň we jezaýy amalyňa ýetişipsiň diýip. Uýaýna bin Hasani Fazzari olaryň jogabynda aýtýardy ki, men owaldan hem musulman bolam ýokdum diýerdi. Bilahyra Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuň ýanyna bul serdary piş edildi. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu muňa iman arz etdi. Musulman bolgunyň diýip dawat berdi. Taryhy Al-Bidaýa we Nihaýada ýazan ki, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu dawat berenden soň Uýaýna bin Hasani Fazzarynyň özi musulman boldy. Bul iman getirdi. Muhlis musulman boldy. Soň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu muny pes Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuň ýanyna iberdi we aýtdy ki, sen hem baryp, Halid ibn Welidiň baýragynyň aşagynda Yslamyň leşgerine goşulyp, Yslamdan, Kurandan difa etmeklik üçin jihad etginiň diýip. We Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuga jogap ýazdy Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu, Saňa Allah subhanehu we taalanyň bul nesip eden fathu nusraty mübarek bolsun. Allah taala seniň bul eden hyzmatlaryňy, jihatlaryňy, gurbanlyklaryňy, beren şehitleriňi, döken ganlaryňy öz dergahynda kabul we manzur aýlandyrsyn. Indi sen wapas gaýtmagynyň ala gitginiň. Başga ham kaýsy mantykalardaý ki diniň duşmany bar, Murtat bolanlar bar, imandan, yslamdan gaýdanlar bar, olaryň mukabalasyna jihad etginiň we olaryň mukabalasyna sen dinden, yslamdan, Kurandan difa edip uruşgynyň we olary serkub etginiň we serzemini Allahda Allah subhanahu we taalanyň dinini, ahkamyny jary etmeklige köşş etginiň. Men silsile be silsile yzyňdan kömekleri iberip duraryn we maňa maňa bolan wakyalary we urşuň netijelerini, raporlaryny ýetişdirip durgunyň diýip, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuga mektubyna jogap ýazyp, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu iberdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu makamy Buzakada bir aý boldy. Bir aýlap daş-töwereklere amalýat etýärdi. Her mantykada murtatlar barmyşyn diýse şol mantyka özleri barýardy. Mujahidini islamlar iberýärdi. Baryp olar serkub etýärdi, destgir etýärdi. We eger Musulman bolmasa olary katl etýärdi, musulman bolanlaryny azat etýärdi. Bir aýlap makamy Buzakada bularynyň özi kyýam etdiler. Bilahyra makamy Buzakadan şikest diýip gaçanlaryň özi kabileýi Gatfan, kabileýi Suleým we kabileýi Hawazin Bularynyň özi Hawap diýen bir mantyka baryp jem boldular. Ki hile makamy Buzakadan uzakdy. Şo ýere jem bolup, Selma binti Malik binni Huzeýfa diýen bir nefer bardy. Muny özlerine serdar mukarrar etdi. We bular Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu bilen mukabele etmeklige we öz iýen şikestleriniň intikamyny almaklyga bularynyň özi Hawab diýen mantykada Selma binni Selma binti Malik binni Huzeýfa bir kahine aýalty ki munuň özi hem paýgumberlige dawa edenti ki munuň baýragynyň aşagyna jem bolup Musulmanlaryň mukabylyna Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu we onuň leşgerleriniň mukabylasyna uruşmaklyga bular amada boldy. Wagtyky Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bul habary eşitdi, özleri tamamy leşgerlerini alyp, mantykaý Buzahadan baraý-rast hereket etdi, Hawap diýen mantyka, ýaňky Salma binti Malik binni Huzeýfe diýen, Kafira, kahina, murtadda, ýalandan, kezzaplykdan nubuwata dawa etýän murtadyň üstüne we onuň leşgerleriniň üstüne. Takryban 4000 leşger munuň özi jemläpdi diýer öz daş-töweregine. Bilahyra, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bularyň üstüne baryp hüjüm etdi. Awwala-ha bulary imana dawat berdi we bularyň mukabylynda durup azan aýtdylar, amma olaryň içinden azanyň sesi gelmedi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu öz neperleri bilen bularyň üstüne hüjüm etdi. Köp wagt ötmäpdi ki, bir sellemiň içinde bul murtatlar, kafyrlar şikest diýdi. We Salmanyň daş-töwereginde ýüz neper bodyguardlary, edermen paýradarlary bardy. Bul urşuň sarparastlygyny Salmanyň özi öz daýaw düýesiniň üstüne münüp, aýal bolsa hem munuň özi mukabele etýärdi. Bil-ahyra leşgerleri gaçmana başlady we ýüz neper bodyguardlaryny Halid ibn Welid razyýallahu anhunyň esgerleri katl etdi. We Salmanyň düýesini hem zahmy edip, muny düýesinden ýykdylar. Bilahyra Halid ibn Welid razyýallahu anhuň fermany bilen Salmanyň özi hem şol meýdany Hawapda öz leşgerleri we tamamy bodyguardlary bilen katl boldy. We bir sellemiň içinde meýdanyň özi haly boldy ki musulmanlaryň asakirlerinden başga hiç kim ol meýdanda görnen ýokdy. Subhanallah diýme awazy bilen. Hazreti Halid ibn Welidiň özi kadam-ba-kadam kafyrlary, murtatlary katl edip, olarga şikest berip, olaryň mantykalaryna tasallut edip, islamyň baýragyny serbulend edip, öňe tarap hereket edip barýardy. Çünki Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhudan bularga ferman berlenti, Sen makamy Buzakadan başlap, ta Ýamama çenlin bargynyň, Ýamama baryp, ki Museýlime-i Kezzabyň mukabylasyna Akreme binni Abi Jehl we başga serdarlar iki iberildi, baryp olarga soň baryp kömek etginiň diýip ferman berlipdi Halid ibni Welid razyýallahu taala anhu tarapdan. Halid ibni Welid razyýallahu taala anhu makamy Buzakadan şurug edip, silsile be silsile her mantykada kafyrlar iki tejemmu eden bolsa, Kafyrlar iki leşger jemlän bolsa, kafyrlar iki islamyň mukabylasyna amadalyk alýan bolsa, olaryň mukabylasyna jihad edip, uruşyp, şikest berip we olary katl edip, kamýaplygy hasyl edip, islamyň baýragyny serbulend edip, kadam-ba-kadam fethu-nusratu kamýaplyk bilen barýardy. We bul makamy Hawapda bolan wakyany, bolan uruşy, Salmanyň we onuň bodyguardlarynyň katl bolanynyň habaryny hem Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuga ýazyp iberdi. Medine-i Munawwarada şol wagtda bir wakyýa boldy, mutawajjy boluň. Bani Süleým kowumdan bir serdar bardy, onuň adyna Al-Fujat diýerdi. Bul bir näçe neferler bilen Medine-i Munawwara geldi we Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuga duşdy we aýtdy ki, Eý Abu Bekr, men musulman men diýdi. Men owaldan hem iman getiren we siziň ýanyňyza muwassak we pugta wada bermeklik üçin geldim. We meniň öz ýanymda we hemdiwarlaryň ýanynda aslaha ýok. Bizler bir garyp adam. Eger bizlere aslaha kömek etseň, bizler murtaddinleriň mukabalasyna urşup, musulmanlarga, ähli yslamga, mujahidinlerge jiddi kömek bereli diýip, Hezreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anhuň ýanyna gelip, munuň özi pişnihat etdi. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu munuň gepine yşandy. Gepine yşanyp, muňa bir azyrak şemşir-u, naýza-u, supar-u, alat-y jeňgileri beýtilmaldan amada edip, Al-Fujatyň eline berdi we munuň neperlerini musallah etdi. Bu neperler bilen musallah bolandan soň, muňa Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Sen Medine-i Munawwaradan çykandan soň her mantykadaý ki yslamdan gaýdan murtatlar bar bolsa, şonuň mukabylasyna jihad etgeniň we olaryň serkub etgeniň we olaryň ýa musulman bolmaklygyna ýa şikest diýmekligine sebep bolganyň We bil-ahyry özüňi Halid ibni Welidiň leşgerine ýetirip, şonuň baýragynyň aşagynda sen jihad etginiň diýip, muňa ferman berip, muny iberdi. Amma bul ýürekden iman getirmänti. Munuň özi, Medine-i Munawwaradan daşary çykandan soň, haýsy mantykadaý ki musulmanlar girne ilse, musulmanlaryň gyşlagyna barsa, şol mantykada musulmanlaryň içine baryp şebhun urup, Musulmanlar bilmän duran pille üstüne hüjüm edip, musulmanlaryň aslahalaryny, mallaryny garat edip alyp, şödüp munuň özi gaçyp gidiberdi. Bul habar Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu'a ýetişdi ki, Al-Fujatyň özi aldap gelipdir. Ýolda köp neperleri katl eden köp musulmanlary we munuň özi gaddarlyk edipdir. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Hazreti Abdullah ibn Kaýs diýen bir sahabany muňa bir näçe neperler berip iberdi, tizräk şol Al-Fujatyň alyndan çykyp ony gaýtaryp, ýa ony destgir edip meniň ýanyma alyp gelginiň, ýa ony katl etginiň diýdi. Bilahyra Hazreti Abdullah ibn Kaýs razyýallahu taala anhu bir näçe neperler bilen bularyň özi hereket etdi we tiz pursatda Al-Fujata ýetip we munuň ardyndan kemin taşlady we muny muhasara edip kança neperlerini katl edip özüni hem destgir etdi. We munuň el-aýaklaryny gölüp düýä ýükläp Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuň ýanyna getirdi. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, sen näme üçin gaddarlyk etdiň? Sen näme üçin meni aldap gitdiň? Saňa Islamda her kança gaty jeza berilse hem sen mustahyk diýdi. Bil ahyra muny el-aýaklaryny kat edilip, We muny gaty jeza berlip, Medine-i Munawwarada Al-Fujaty katl edildi. We bul zalymyň özi hem jezaý amada ýetişdi bahamraýy neperleri bilen we leşgerleri bilen. Bul wakya Medine-i Munawwarada on bir jemaaty mujahitler gidenden soň, Hazreti Abu Bekr Siddik birnäçe moýsefi sahabalary bilen baky galan pillasynda Medine-i Munawwarada hem bul hadysa wukuwa geldi. Bilahyra, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu makamy Hawakda duşmanlara şikest berip, Salma binti Maliki hem katl edip we o ýerde hem feth-u nusrat u kamýaplygy hasyl edip, munuň özi ala gitmeklige muntazir bolup durdy ki, şo ýerde bularga habar ýetişdi ki, Sajah diýen Sajah diýen bir aýalyň özi paýgumberlige dawa edip, munuň özi Bani Taglap kowmundan, Bani Taglap mantykadan kança müň nefer bilen hereket edipdir Medine-i Munawwerege hüjüm etmeklige. We bul Sajahnyň özi Banu Tamimiň mantykasyna karyp gelipdir. Hazreti Abu Halid ibn Welid razyýallahu anhu hem şol Banu Tamimiň üstüne hamle etmeklige amadalyk alyp otyrdy. Çünki habar ýetişipdi ki, Banu Tamim kowumyňam ekserisi murtat bolupdyr. Yslamdan gaýdypdyr Pygamberlerimiz wefat edenden soň, kafir bolupdyr diýip, bul habar Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuga ýetişenti. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu öz leşgerleri bilen mantykaýy Hawapda zahmylary tadawi edip, maly-ganymatlar jemläp we leşgerleri bilen amadalyk alyp otyrty, kowmy Beni Temimiň üstüne hüjüm etmeklige. Şol wagtda habar eşitdi ki, Beni Taglapdan Sajah diýen aýalyň özi kança müň leşger bilen pygamberlige dawa edip we munuň özi Medine-i Munawwara hüjüm edip, musulmanlary katl etmeklik üçin hereket edenmişin diýip. Şol wagtda Beni Temimde birnäçe serdarlar bardy ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň wagtynda olar serdar mukarrer bolandy. Malik ibn Nuwaýra diýerdi biriniň adyna, Wakiýa ibn Malik diýerdi ikilenjisiniň adyna, Safwan ibn Safwan üçlenjisi, Kaýs ibn Asym törtlenjisi. Tört nefer Benu Temimde ketde-ketde serdarlar bardy. Benu Temim bir ketdeken kowumdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň wefat edenini eşidip, Kaýs ibn Asymyň özi murtet boldy. Kowumlary bilen dinden çykdy, yslamdan gaýtdy Kaýs ibn Asymyň özi. Malik ibn Nuwaýranyň özi bul habary eşidip hoş boldy. Amma munuň kafir bolan, murtet bolan bolmadygy hiç kime maglum däldi, lekin hoşluga izhar etdi pygamberlerimiziň wefat edenini eşidip. Malik ibn Nuwaýranyň özi. Safwan ibn Safwanyň özi öz yslamynda berkarar durdy. Musulmanlygynda berkarar durdy, bul yslamyndan gaýtmady. Soň Kaýs ibn Asim ki bul murtat bolupdy, munuň bilen Safwan ibn Safwan ikisiniň ortasynda uruş turdy. Ikisi mukabyl etdi. Bilahyra şo wagtda Sajah bintil Harysyň özi hem kabileý Banu Taglapdan hereket edip, mantykaý Banu Tamimge gelipdi. We şul mantyka gelenden soň Kaýs ibn Asim ki murtat bolupdy bul şikest diýdi. Şikest diýenden soň bul ýalbaryp Safwan ibn Safwanyň mukabylasyna sulh etdi. We Banu Tamimiň neperleri öz içinde ihtilaf edip durdylar. Bir azraklary murtat bolupdy we bir azraklary musulman halatynda bakydy we bir azraklary hem muntazir bolup durdylar ki tereziniň kaýsy pellesi agyr bolsa şo taraba müneris diýip ana şoňa muntazir bolup durdylar. Şo wagtda Sajahnyň özi, Sajah bintil Harysyň özi mantykaý Banu Temime geldi. Munuň leşgerlerini görüp, munuň depu-döwlu syýasatyny görüp we munuň pygamberlige dawa edenini eşidip, Banu Temimiň ekseri merdimleri muňa iman getirdi, musalman boldy, a, munuň dinine dahyl boldy, musulmançylykdan gaýtdy we munuň leşgerine şamyl boldy. Sejah ibn Harsyň leşgerine Banu Temimiň ekseri kowumlary goşuldy. Bil-ahyra Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bul habary eşidip, Banu Temim we Sejah ibn Harsyň hemmesiniň üstüne bile hüjüm etdi. Çünki bularyň özi mantykaýy Banu Temimde gelip, hemmesi birigipdiler. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu öz leşgerlerini amada edip we bularyny wakyýatdan habardar edip, Sejah bin Hars we kowmy Banu Temimiň üstüne hereket etdiler. Şol wagtda Sejahyň özi bularyň hereket edenini habar tapdy. We mantykaý Banu Temime gelen pellasynda bir tarapynda Ýamama bardy, Museýlime-i Kezzap o ýerde takryban 20 müň nefer daşyna jemläp bul pygamberlige dawa edip, yslamdan gaýtyp murtat bolanty Museýlime-i Kezzabyň özi. Banu Temimiň mantykasyna gelen pellasynda Sejah ibn Harsyň özi öz serdarly bilen meşwere etdi. Aýtdy ki, bizler hu Medinä hüjüm edip barýarsyk. Bizleriň alymyzdan Halid ibn Welidiň leşgeri gelýär ekeni. Bir tarapymyzda bizleriň janyby mukabylymyz, ki ol hem pygamberlige dawa eden, bizleriň mukabylymyz Museýlime-i Kezzap bar. Eger bizler bu ýerde uruş etsek, bir tarapdan Halid ibn Welid gelse, bir tarapdan Musaýlime-i Kezzap hem bizlere muhalyfatçylyk etse, bizler ortada şikest iýeris diýdi. Şol jähetden çünki Musaýlime-i Kezzabam, Musaýlimanyň özi hem bizler şekilli bir paýgumberlige dawa eden bir zinde paýgumber eken, şol jähetden owwal şonuň bile bir sulh edeli, ondan soň Halid ibn Welidiň leşgeri bile uruşaly, soň onuň üstüne kamyýap bolsak, soň Medinä hüjüm edeli diýip bularynyň özi meşwere aldy. O tarapda Musaýlime-i Kezzabyň özi 20 müň leşgeri bilen amadalyk alyp otyrdy Medine-i Münewwerä hüjüm etmeklige. Emma Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň iberen serdary Hazreti Akrama razyýallahu taala anhu kança müň nefer bilen Ýemamanyň mantykasyna karyp geldi. Musaýlime-i Kezzabyň özi bul habary eşidip serdarlaryny jemledi we aýtdy ki, bizlere üç tarapdan hatra muwajeh bolup dur. Bir tarapdan bizleriň üstümize Akramanyň özi Abu Bekr tarapdan leşgerkeşlik edip gelen. Bir tarapdan Halid ibn Welidiň özi makamy Buzakada kança jany mukabyllaryna şikest berip, makamy Hawapda Salmaga şikest berip, munuň özi bir ketdeken leşgerle bizleriň üstümize gelýär. Bir tarapdan Sajah ibn al-Harsyň özi, munuň özi paýgumberlige dawa edip, bul hem bizleriň mukabylymyz bolup dur, üç tarapdan bizlerge gaty hatra laýyk bolup dur, bizler näme iş ederis diýdi. Soň munuň hem serdarlary meşwere berdiler ki, şol Sejah ibn al-Harsi ki, özi hem aýal, paýgumberlige dawa eden, şol tiz pursatda gepe geler, sulha geler, awwal biz şonuň bilen sulh edeli, ondan soň Akramanyň we Halid ibn Welidiň leşgerleri mukabele etsek, kamýaplyk bizlerge nesip bolar diýip, Museýlime-i Kezzapga munuň hem serdarlary meşwere berdi. Bil-ahyra şo ýerde Museýlime-i Kezzap öz namaýandalaryny Sajah bin el-Hars diýen murtadga, paýgumberlige dawa eden aýalga tarap ibermeli boldy we bul hem öz namaýandasyny Musaýlime-i Kezzaba tarap iberdi. Bilahyra bul ikisiniň ortasynda bir muwafaka ýetişdi. Häli bul taryhy wakya köp bir muassir wakya, köp bir dilçesp wakya ki munda her-her kadamda silsile-be-silsile bizler musulmanlarga ketdeken maglumatlar bar. We bizlerge köp beren ketdeken netijeý musbetler bar. Bizleriň zehinlerimizi bidar edip, akyllarymyzy, kalplarymyzy munuň özi her kança agahlykdan we tenbihden dolduryp, bizlerge bir behterin sabaklar bar. Şol jihetden silsile-be-silsile bizler öz mahbub Paýgumberimiziň we onuň çaryýarlarynyň, sahabeýi kiramlaryň, hulafaýy raşidinleriň, leşgeri jerrary, Yslamyň sawalih we zindeginamalaryny kadam-ba-kadam mutala etmeli we muny beýan etmeli, eşitmeli taýyn ki bizlerge hem bir jezbe-i imany, joş-y imany, kuwwat-y imany kalplarymyzda zinde bolup, imanymyzdan, dinimizden, Kuranymyzdan, Izzet-u abraýymyzdan, neň-u namusymyzdan, paýgumberimizden we şonuň şekilde merakiz-i dinilerimizden difa etmeklige bir gaýrat-u jürat we kuwwat-u takat we niru-i batyny peýda bolar ýanak. Allah subhanehu we taala hemmelerimize mezid towfik we hidaýat nesip etsin. Silsile be silsile taryhy yslamy takyp edip we şonuň röwşenliginde hemmelerimize öz zindeliklerimizi diniň hyzmatlaryny piş alyp gitmeklige towfik we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim bi rahmetike ya erhamer rahimin.